ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى. وتحقيق biz Musaga vahy etdik ki bizim bendelerimizi gijede Mısırdan alıp çık. Pes asan bilen deryaga vur, şolar üçün bir qur yol açıp ber. İzinden yeterler deyip korkmarsın, o deryaga qarq bolmaktan da korkmarsın. فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم. Pes Firavun şoların iyillerine düştü, şoları takip edip öz leşkeri bilen. Pes Firavun'u ve şonun qawmini deryadan örtyen zat örttü. Yani deryan nihayette ulu mawju şolarını örtüp qarq etdi. وأضل فرعون قومه وما هدى. Ve Firavun öz qawmini gumrah edip helak etti ve doğru yola hidayet etmedi. يا بني إسرائيل قد أنجيناكم من عدوكم وواعدناكم جانب الطور الأيمن ونزلنا عليكم المن والسلوى. Ey Bani İsrailler! Tahqiq biz sizleri düşmanınızdan necat verdik ve sizlere Tur dağının sağ tarafına vaade ettik ve size asmandan men diyen halvani ve selva diyen bişirigli kuşu nazil ettik. كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَلَا تَطْغَوْا فِيهِ فَيَحِلَّ عَلَيْكُمْ غَضَبِي وَمَنْ يَحْلِلْ عَلَيْهِ غَضَبِي فَقَدْ هَوَى. İyin bizim size rızk edip beren pek nimetlerimizden o şol rızkın hakkında hadden tecavüz etmeyin. Pes size men azabım nazil bolur ve her kime men azabım nazil bolsa elbette helak bolur. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. وتحقيق من nihayette mağfiret etyendirin ol toğru adamlara ki tövbe edip iman getirip salih amellerini kesbetsele ondan soň hak dinin üstünde sabit bolup istikametli bolsa. وَمَا أَعْجَلَكَ عَنْ قَوْمِكَ يَا مُوسَى. Ve ey Musa, näme zat seni hawlyktyrdy qawmyňdan öňçäk gelmäge? قال هم أولئك على أثري وعجلت إليك رب لترضى. Musa aytdy, olar yani qawmlar men ýüzümden gelerler we men çaqqan gelip hawlykdym sana gelmäge ey Perwerdigarym ta sen razy bolarsyň diýip. قال فإنا قد فتنا قومك من بعدك وأضلهم السامري. Allah tebarek ve taala aytdy, tahqiq men senden soň qawmyňy fitnäge düşär etdim we şolary Samiri diýen adam gumrah etdi. فرجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال يا قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا أفطال عليكم العهد أم أردتم أن يحل عليكم غضب من ربكم فأخلفتم موعدي. Hazreti Musa 40 günü tamam edip öz qawmynyň tarafyna öwürilip gaýtdy, qaharlanyp we gam bolup. Gelende aýtdy, ey qawmym, aya siziň Perwerdigaryňyz size bir ýaxşy wa'de etmedimi? Aya sizlere muddet uzak boldumy? Ýa-da siziň Perwerdigaryňyzyň gazaby size nazil bolmagy istediňizmi? Pes şonuň üçin meniň beren wa'däme halaf etdiňizmi? قالوا ما أخلفنا موعدك بملكنا ولكننا حملنا أوزارا من زينة القوم فقذفناها فكذلك ألقى السامري. Hazreti Musa'nın qawmlary aýtdy, biz sana halaf etmedik öz ihtiýarymyz bilen. Lekin bize Qibtileriň zinetlerinden agyr ýük ýüklendi. Pes biz şol zinet esbaplaryny oda taşladyk. Pes Samiri de şon ýany oda taşlady.